Bismillahirrahmanirrahim. Şu Remezan aýy sogabyň harmanydyr. Mundan boş galmaýlyň. Sogaplar dökülip ýatyr, fakat ýygnap gapgarmalydyr. Musulman doganlar, Remezan ýäni näme diýdigi? Remezanyň lugat manasy öňki hepdelerde aýtdym, suzanden, ýakýa. Nämäni ýakýaňka? Ýäni günah suzy ýetýä diýä. Aýtsa boljak şimi dermane mänewi ber günahany bende-i huda. Ýani bir şimi dermandyr musulman doganlar. Geliň şundan boş galmaýlyň. Şoňa derekli Allahu tebarek we taala näme diýýär? Es-sawmu li we ene ejzi bih diýýär. Araza meňkidir, men padaş bererin diýýär. Meger namazyň padaşyny Allah bermeýärmi? Kuranyň padaşyny Allah bermeýärmi? Sadakaň padaşyny Allah bermeýärmi? Mekgä gitmegiň padaşyny Allah bermeýärmi? Fakat arazany şeý diýipdir musulman doganlar. Pes arada suwzandaýa günahdyr musulman doganlar. Günäni ýapmakdyr. Geliň gaýrat edeýliň. Hudaý tebarek we tagalaň beren nimeti ulakan nimeti özi aýdyp oty. Pes musulman doganlar heore habardar bolylyň. Ýene bir işi ki Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellem bu mübarek aýda kän enjam berýämiş itamu taamdyr musulman doganlar. Resulullaň etýän işlerini aýtmakdan musulman doganlar eşdip geçmek däl ha emel etmeli emel edeýliň. La akal arazaý emel edeýliň. Resulullah ajy doýurýarmyşdyk. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mydam ejwedun nas, ýagny mydam jomart, sadaka ehsan kän etýärmişdik. Emma Remezan aýda öňküden kärräk etýärmişdik. Biz habardar bolaýlyň. Sahabeý kiram, selef salyh şu aýlarda fakat umumy ertir agşama zat paýlaýan. Ibn Omar, Abdullah ibn Omar, Omaryň ogly Abdullah hiç muga Fagyr-u ýetimsiz agzyny açmaýarmyşdyk. Musulman doganlar, biziň zamanymyzda fagyr-u ýetim ýokmy? Sende mal ýokmy näme bermäne? Şolaň pygamberi biziň pygamberimiz dälmi? Şolaň Hudaýy biziň Hudaýymyz dälmi? Hatda Ibn Mubarek rahmetullah aleý fakyrlara taam berip, musulman doganlar, bu keplere gulak asaýlyň, fakyr diýdigini näme aýlyň gapdan gelen fakyry? Ýagny fakyrlara taam berip, ýanlarynda durup, iýdirip, hytmatynda durup, hatda gyzgyn Mekge-Medineň ýurdunda eline bir karton kagyz alyp ýel berip durýarmyş, tä şolar agzyny açýança. Ozam Allahu tebarek we taala olara jaýyňyz jennet diýýär-de. Musulman doganlar biz zamanada şonça hewel garyby gasar kändir öz hanabadany gözlemäliň. Inhä şu borum ulukallamyz taam bermekde fakyrlara we miskinlere we ýetimlere we harjyny tapman oturan dul hatynlara kömek bermekde ulgu. Delil näme şeýtýämişle? Çün ertir kyýamat güni jähennemiň odunyň öwünde siper boljak diýýär sadakaň musulman doganlar. Hudaý tebarek we taalaň gaharyny ýatyrjak diýýär. Es sadakatu tutfiu gazaber Rabbi diýýär Resulullah. Sadaka Hudaýyň gazabyny ýatyrar diýýär. Ol gazaby ki, eger öwünde dursaň jeňgi naberaberi. Jeňgi naberaberi. Näcile öwünde durjak Allahu tebarek we taalaň. Sadaka şony ýatyrýar diýýär. Sadakaň ady käni şert däl musulmanda yhlas ýürek bilen bolmaly. Şu işleri etseň nagadar sogap bolar. Bu aý şähr muwasat. Başga aýlarda etseň sogap kän, eger araza etseň näme bolar. Taam bermek musulman doganlar, ýagny nahar iýdirmek. Garyp gasary gözlemekligiň ejri kyýamatda-da hem şu dünýede bardyr. Şu dünýede Allahu tebarek we taala musulman doganlar gafyl galmaýlyň öz kelamy gudsisinde näme diýýär? Men jaa bil haseneti felehu aşru emsaliha diýýär. Ýagny bir adam bir çir ýaly sadaka berse, bäri başy yhlasyna görä men on biraber ederin, ýüz biraber ederin, ýedi ýüz biraber ederin, 7000 biraber ederin diýýär. Alyş diýen Allahu tebarek we taala. Wagan men şu mowlutda, ýagny Hudaý tebarek we taala sadaka beren adamy şu dünýede dogrudyr ýaly gerekli bir şu zamanda özi gelip aýtdy, bir majra aýtdy, bir entik bir majra. Bir geň majra. Özi gelip aýtdy-ha. Şaýat men aýtýanymy eşidip-de duran bolsun. Näme diýýär? Gurbanlyk aldym diýýär. Alan goýnumy diýýär, maşyndan düşürende diýýär, goýun elimden gaçyp gitdi diýýär. Bu adam yzyndan kowupdyr, goýun gaçypdyr. Ahyr goýun şeýdip barşyna bir dur heleý näçe ýetim oglany saklap öti şoň haýýatyna girýär. Garyp özünde-de zat ýok. Bir zenanyň goýun haýýata girenini görüp-de, Yz ýanyndan eýesi girýär, döwşüp giraýýar. Bir zenany ol adamyny ozal tanyýarmyşdyk, sadaka getirenmika diýip, dul heleý näçe garyp ýetim saklap öti, Palan daýy, ýetim garyplara getiren sadakaň kabul bolsun diýýär. Sadakaýa nahasta. Ýürek islemeýän sadakasy. Hudaý şuň mukabylyny näme etjek? Otam geleliň, bir sadakaýa ýüregiň isläp beren bolsaň näjüre bolar? Şonda bir näme etjegini bilmäni, ýagny ruderwaşy diýýäs-de, näme etjegini bilmän bolýa Allah kabul etsin diýip çykyp gaýtýa. Allah dogan kabul etsin diýýä. Yzyndan aýtýa, eý al dogan, kütahy bizden diýýä, biz mydam siziň gapyňyzda gelip gözläp durmaly, biz gözlämzok, sen meňe kän doga et diýýä. Ondan soňra kybla bakyp näme diýýä, päk-ä Perwerdigara diýýä. Bar şol adam şu wagt. Şuň içinde-de bolmasa dünýede bar. Öleni okany, Päk Perwerdigara diýýär, Gerçem ýüregim bilen bermedim, sadaka diýip getirmäpdim, indi utanyp alyp bilmedim, sen ýa Reb sadaka et-de şuny menden kabul eda-da diýýär. Sadaka et-de kabul eda-da diýýär. Şonda näme diýýär, ertir gün men mal bazara bardym, ol gurbanlyk diýip alypdym, men jaý güjüni almaly ýene diýýär. Tä başga bir goýun aljak bolup diýýär, bir habar doly goýun duranmyşdyk diýýär, şondan barýar-da öňküsinden-de semizrägini intihap et diýýär. Öňküsinden semire intihap etýär, eýesinden gyýmaty näçe diýýär. Eýesi aýtýar, Gürrüň edip ýörme diýýär, söýeniňi maşynyňa ýükle heniz diýýär. Söýenini maşynyna ýükleýär, bir-de ýaplanyp dur, eýesi habardakylar satyp dur, satyp dur, iň kardan barýar, hop, men-de howluýan öýe gitjek diýýär. Bu gurbanlyk diýýär, bu tada howly muny äkideýin diýýär, bahasy näçe boldy diýýär. Ol adam näme diýýär? Sen Alla gidiber saňa pul gerek däl diýýär. Ol aýtýar men üç rekat alamok-ha diýýär. Ýok üç rekat däl diýýär. Şu ýyl diýýär meň goýnum kän gudrat diýýär. Ekiz ekizden gudrat diýýär. Men şo wagt Allaha nezr etdim diýýär. Päkä Perwerdigara, şu guzlary bazara satmany eltemde, äwwelin guzyny goýnum kim alsa şoňa seň ýoluňa meçjany hedýe berjek diýdim diýýär. Saňa hedýe şu diýýär. Subhanallah. Görüň bu Allah tebarek we taalany. Ýagny bir sadakaýy nahasdan mukabalynda Hudaý tebarek we taala şonjra öwez berýän bolsa, padaş berýän bolsa, eger bir sadakaýy ki emden özüň elten bolsaň garyp gasara, musulman doganlar o näjüre bolmagy bolar. Inhä garyp ýetim gözlemek şu farim fazylet we haýsymyz islemeýäs musulman doganlar şuny. Şu dünýede baý bolasyň gelýämi? Sadaka ber. Musulman doganlar. Kyýamatda günäňi aýrasyň gelýärmi? Hudaýyň gazabyny ýatyrasyň gelýärmi? Sahabalaryň, Resullaryň etýän işine sadaka ber musulman dogan. Biz habardar bolaly. Sadi rahmetullah aleýh näme diýýär? Kesi nik binet be her do seraý. Kesi nik binet be her do seraý, ke niki resanet be halky hudaý diýýär. Ýene yzyndan bir antik bir näçe beýt getirýär, ýadatman okaýyn-da belkem sizi. Al Sa'di rahmetullahi aleýh näme diýýär? Hakdan içen bula. Sen ýüregiňi gorjalaýar kef aýdanda. Ders berýär saňa. Näme diýýär? Megerdan garyp az deret bi nesip. Eý baýlar, eý bar adamlar, hemmämiz baý elhamdulillah we minne. Musulman doganlar men bir zat aýdaýyn şerden uçak. Allahu tebarek we taala Şu wagtky bendesine bir nimet beripdir, şu wagt iň fakyr terin kes sir terin kese mugaýese bap güzeşdi. Ýagny şu wagt türkmençe aýtsak, her kim iň fakyr bolsa, geçen zamana mugaýese etseň, geçen zamanyň iň dok adamsy. Wakan şeýle dälmi? Biz hemmämiz baý musulman doganlar. Werde Sa'di rahmetullah näme diýýär? Megerdan garyp ez deret binesip, mebada ke gerdi biderha garyp. Habardar bol. Zerg-u bergi bardyr, jezr-u metdi bardyr zindigiň diýýär. Buzurgi resanet bi muhtaç heýr, ke terset ke muhtaç gerdet bi geýr. Be hale dilhastegan der neger, ke rudi to dil haste başi meger. Durune furumandegan şad kon, Durune furumandegan şad kon, Ze ruze furumandegi ýad kon. Nehahendeýi ber dere digeran, Nehahendeýi ber dere digeran, Be şökrane hahende ez der meran. Ýagny iňki ahyry beýtiň manasy näme diýýär? Eý baý adam! Sen ki halkyň gafyna muhtaç bolup baraňok, şoň şükranasy üçin-de muhtajy gafyndan kowma diýýär. Pes musulman doganlar, oljadyr. Forsatdyr musulman dogan, Allahu tebarek we tealanyň fazly keremidir. Öz ogluňy bermekde sadaka musulman doganlar, öz ogluňy iýdirmekde sadaka. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.